Türkmenistanda itbişiklerin köpçülükliğin tutulmagy we köçelerde öldürilmegi dowam etdirilýär. Adatlyň habarçylary haýwanlar babatyndaky zalymlygyň täze ýagdaýlaryny habar berýärler. Bu aralykda haýwanlary goraýjylar hem alada edýän raýatlar bolsa, itlere penahany gurmak üçin häkimetlerden ruhsat sorap, ýüz tutmagyny dowam etdirýärler. Soňky deminnäki it jan berýär. 3-nji kiçi etrapçanyň 30-njy jaýy. Adamlar öý haýwanlaryny özleri jaýlamaga finansiýarlar. Aýallar we çağalar aglaýarlar. Çağalar giýje aglap çykýarlar. Dip adatlyň habarçysy Türkmenawatda soňky günlerde bolan wakalaryň biri barady gurrun berýär. Bu şäherde soňky günlerde itler we pişikler 3-nji etrapçyda hususan da Gagarin köçesinde we Himki diýilip adlandyrylýan ýerde öldürildi. Şaýatlaryň söýlerine görä haýwanlary rehimsiz tutmak bilen 11-nji öý dolandyryş edaratynyň işgärleri meşgullanýar. Şeýle hem şäherde itler içe awaly adyk bilen köpçülikliň däherlenipdir. Helak edilen itleriň käbiri öýsüz bolman olar howlularda ýaşaýardy. Yerli ýaşaýjylar haýwanlary şolsanda yaralananlary ölümden halas etmäge tinanşýarlar. Yerli ýaşaýjylar haýwanlary şolsanda yaralananlary ölümden halas etmäge tinanşýarlar. Bir aýal haýwanlary tutmak boýunça çäreden soň tapan pişijigi ýerleşdirmek haýyşy bilen jaň etdi. Pişigiň bir gözi ýok, ikincisi bolsa sallanyp dur. Dip habarçymyz Türkmenawatda bolan ýagdaýlaryň ýene bir barada habar berdi. Bu wagt paýtagtda hem haýwanlary edilýän rehimsizlik barada habar berilýär. Aşgabatda göller çykyp ölen pişikler köp. Bir adaty birlada öwrülip barýar. Dip Aşgabatly haýwanlary goraýjy aktivist aýdýar. Adatlyk radiosyna soňky demindäki itleri görkezýän birnäçe video gowuşdy. Habarçymyzyň söýlerine görä, bu videolar Türkmenawadyň ýaşaýjylary tarapyndan düşürilipdir. Videolaryň birinde ejir çeken itin şekilini we aýalyň gyýklygyny beýleketinde alaway tohumetiniň geň göräp barşyny tinap bolýar. Ýene bir videoda şol bir it eýem öli ýatyr. Bu ýagdaý ruhyat administrativ binasynyň gapdalynda bolup geçýär. Beýleki bir videoda 11-nji jaý dolandyryş edaratynyň çäginde haltalara salynan itleriň jesetlerini görmek mümkin. Garaşsyz neşir Türkmenistanyň kronikasy 6-njy we 7-nji martda Himik etrapçysynda ýaşaýjylaryň şol sanda çağalaryň gözüniň öňünde adynan 15 itin ýok edilendigini, itleriň öldürilmeginiň Gagarin köçesinde hem Vodniki diýilip adlandyrylýan ýerde bolup geçenligini habar berdi. Neşir öý dolandyryş hem jemaat hyzmatlarynyň işgärleriniň itleri we güjükleri däherlenligini, olary demir taýak bilen ýenjenligini şeýlede 5-nji martda köçede ölen itleriň birnäçesiniň jesediniň ýakylandygyny habar berýär. Şeýle hem Türkmenistanyň kronikasy yerli ýaşaýjylaryň munyň öňüni almaga tinanşýandyklaryny belleýär. Aktivist Marina Zagreeva ideksiz haýwanlaryň öldürilmegine garşy 75 sany gol toplady. Şeýle hem itler üçin gaçyp atalga döremek teklibi bilen häkimliklere ýygyderli ýüzlenýär. Şeýle bolsa administrasiýa işgärleri bolýan zatlara düşünmeýändiklerini ýa-da ideksiz itleriň şäherden zibil ýaly araslanmalydygyny aýdýar diýip neşir belleýär. Türkmenawadyň ýaşaýjylary 6 aý bäri öýsüz haýwanlar üçin gaçyp atylga gurmakda kömek sorap yerli häkimetlere ýüzlenýärler. Yerli administrasiýa, yerli aktivistleriň birnäçe ýüzlenmesini kanagatlandyrman soň ýaşaýjylar haýwanlaryň gaçyp atylgasyny gurmak haýyşy bilen prezident Serdar Berdimuhammedowa ýüzlendiler. Adatlyň habarçysy bu hatyň 6-njy martda Aşgabatda eltilendigini habar berdi.